Cemiyette katı ulu üýt köşmeleri getirecek. Eğer şu üýt köşmäni doğru amala aşyryp bilmese, ýa-ni doğru bir nemesi bolmasa bunun ýa-ni urukduruculugy mı diýeýin, syýasy taraplar hem bolmaly, bunun ykdysady taraplary boljak. Sebäbi başgalaryň bölünmesi diýmek ykdysady balansyň bozulmasy diýmekde. Ýa-ni mikro ykdysady nemeleriň wagtlaýynça bolsa da şo döwürleri gowy geçirmeli şeýle bir düzgünleri, düzgünnamalar ýa-da planlar taýinlanmaly Türkmenistanda. Bu şeýle soň ýene bir zat bar. Üýtgem ýa-ni maşgalalaryň bu taýda täzelenjek diýip aýtdykda, ýa-ni maşgalalar bozuljak diýip ýazyp bilmedik, ýöne dilden haýdaly maşgalalar bozuljak manysynda aslında bir tarapdan seredilen wagtda. Indi täze Türkmenistan gurulanda da şol zat boljak. Täze Türkmenistan adamlara täze mümkinçilikler getirecek. Her bir adama. Soň öň elinde mümkinçiligi bolmayan adamlar özüni täzeden keşfedip başlajak. Özüni täzeden keşfedip başlanan wagtda soň köp maşgalalarda ýol aýrylygy emele geljekde. Ýa-ni ol beýletmäne karar berjek ýok, etdirjek däl diýjek biri ýok, beýletmäli, eýle bolsun, beýle bolsun diýen ýaly meseleler sebäpli ýene de maşgalalar täzelenip biler o taýda, ýa-da beýleki söz bilen o bozulup biler diýilen o ýagdaý bar. Bunun sebäbi aslında şu tarapdan gelýär. Aýdaly gullukdan gelýär bir oglan. Daşny üşýärler, ine o pelanyny gyzy bar, ine gowja gyz, akyllyja, ýene näme eýle beýle diýip daşny üşýärler. 3-4 sany aýal bolup. Şona 20 ýaşadyň gulluğa mutorup geldiň, ullakan adam boldun diýýärdi, gözlerinde şeýle görünýän bolup biler o. Soň bunu zordan öýlendirýärler, bir giden pul çykda